Assalamu alaykum mehriban ildeşler. Sağman oturan mısınız? Anha bir aydan gowrak wagt bäri kanalda hiç bir material paylaşmadım. Türkmenim kanalımda Döwlet Baýhan bilen 2-3 gepleşige ýagny açyk söhbetdeşlige gatnaşdym. Bu soňky döwürlerdäki edilýän absurdlaryň bilelikde tanqid edilmegi köp adamlaryň içine ot saldy. Sebäbi George Orwell'in köpçülükleýin yalanlaryň döwründe hakikaty aýtmak ekstremizmdir diýen sözleriniň Türkmen oppozisiýasy diýip daşardan ağzından köpük saçıp bağıryanların ve olaryň edýän akla sığmajak hereketleriniň şol döwrüň gelendiginiň suutnamasydygyna göz ýetirenimden soň biraz salym bolýan hadisalara sesimi çykarman duraýyn diýdim. Hawa indi içiniz ot alyanam bolsa kritikany, logikany ulanyp analiz edersiniz diýip umyd edýärim. İlki bilen Duşemow meselesinden başlajak. Hawa, sebäbi siz ondan gahryman ýasajak bolup, soňam halkyň öňünde ondan jebir sütem çeken ýasajak bolup, ayak aldygyna urundyňyz. Seninki ýalňyş diýeni töhmetçi, agent möhürleri bilen möhürlediňiz. Men ilki baştan Duşemowyň bir uly oýunyň içinde oýunjak bolup, halkyň öňünde bir absurd teatrynyň tragikomediýasynyň oýnalýandygynyň özünem sizin gatnaşmagyňyzda gaty ussatlyk bilen oýnalýandygynyň tarapyny tutýan. Bu meniň şahsy pikirim. Emma sizin ol artist roluny diňe meniň gözüňimde däl, halkyň öňünde de inandyrjy bir şekilde oýnamagy başarmady. Ulu şowsuzluk. Bu ýerden azyjyk pikir edeliň. Doktor Ismatullaýewa bir kanun işten boşadylmagyna garşy sesini çıkaran üçin itirim boldy. Siyaset däl, şahsy hukugyny, hakyny, ýagny işlemäge bolan hakyny talap etdi. Indi partiýa kurjak bolup, ya balagyny çıkarıp, halkyň öňünde kanuny bilýän gahryman ýaly görkeziljek bolan maymanyň wakasyny Doktor Ismatullaýewa ya Peygamber geldi, Allah berdi diýen düşen ýagdaýlaryna baglaň, göreýin. Akla sığmayan zatlary halka ýutdurjak bolýarňyz. Siz nadan bolsaňyzam halk aldanmaz-a. Duşemowyň arkaýyn YouTube'da gepleşikler goýup, özüni oppozisiýa diýdirjek bolýan kanallardaky gepleşiklere gatnaşmagy absurdyň baryp ýatany dälmi? İş hakyny talap eden bir adam ýitirim edilip, partiýa kurjak diýen adam 100 manat ştraf töläp suutdan çıkarmy? Indi men aýdaýyn, Türkmenistanda
Siyasatın S harpını aydan adamın yeri ya däli hanada ya ovadan depededir. Men Duşemowyň sizin bilen birlikde rejim tarapyndan halka garşy oýnalýan kirli oyun da onun tarafını tutuyarın. Owa, yurdun içindäki gahrymanlar birden tutuldy. Ýagny gözden ýitdi. Sizin hem çıkışlarınız hasam göterildi. Çıkışam diýip biljek däl. Yüz uryan, akıl almajak hereketleriniz diýsem gaty dogry bolarmyka diýen. Siz Ismatullayewany, ýagny doktor Ismatullayewany perde hökmünde ulanyp Duşemow üçin birleşip protest gurnamagy planladyňyz. Bir tarapdan Juma Sapar, bir ýandan Düýeji, bir ýerden Devete, ýene bir ýerden Maksat Saparmuradow, aktivist ýaly boljak bolýan bir zatlar wada berilen torpeda aktivistleri. İnternet tas ýarlypdy. Çağırış etmedik adam oğlu galmady. Emma meni alada goýan mesele ýene şol öňki ruhsat meselesidir. Men Allah'ın adyny ulanyp halka yalan sözlänleri gördüm. Gynansak da. Özüni lider diýen provokatorlar size yüzlenýärin. Bugünden beýlek adyňyza provokator, häsiýetiňize, gylyk häsiýetiňize de absurd diýip ad goýjak mene. Siz bu adlary dolulugyny hak etdiňiz sebäbi. Sizin haram nefsiniz başa varmadı. Halkın islegi nazarda tutulman, yalanlar bilen yol verilse, nire geljegi yine bir gezek suud edildi. Ruhsat yok iken näme üçin adamları provokasiya çağırış etdiňiz? O sizin arkadaňyz dernek başkany öz dili bilen aýdyp berdi ruhsatyň alynmandygyny. Türkiye vatandaşları elbette hiç hil ruhsat almadan kanun esasında özlerinin siyasi düşüncelerini, fikirlerini aýdyp bilýär. Emma Türkmenistan vatandaşları için bu kanun geçerli değil elbette. Näme sehel gaz verilse eňi vermeli diýen ýeri ýokdur ha. Ruhsatymyzam aldyk diýip, ulyly aldap, näme gerek? İki yurdun arasındaky milyardlyk kontraktlar size ruhsat berermidi protest etmäge? Şol hemme zatlar öwrenilip, dogry bir şekilde qadağançylyk ýok wagty ýüz tutulsa, alınmazmydy ruhsat? Bärde meni gynandyrýan esasy zat başka. Bu rejimin halkın karşısına güç edaralarını değil de yine de halkı, emma şol rejimden beslenýän, ona it bolup gulluk edýän halkın çıkarılmasıdır. Olar şol eşekde hüküm yok, ya da
maňa değmedik yılan müň ýaşasyn diýýän biperway watandaşlar. Olar gazanýan haram puluny halallamak üçin halka garşy çykdylar. Öz halkyna garşy. Emma hiç kaçan ýadyndan çıkarmasınlar. Rejim gider, emma halk müdüm galar. Ol watan gahrymanlary öz halkyna rejimin eli bolup zulüm edip ýakyn taryhy atlaryny ýazdyrdylar. Bu olaryň nesillerine gara tegmil bolup galar elbetde. Kargo şirketlerinin Türkmenistana pul geçirmek hyzmatlarynyň soňky 2 ýylda hasam köpelmegi meni hicem gen galdyran ok. Sebäbi rejim şol adamlara iş üçin ýagdaý döredip, olaryň eli bilen esasy köpçüligi kontrolda saklamak isleýär. Bu oňa elince başardy ýa. 1 Awgust başa barmadyk protestde munyň şaýady bolduk hemmämiz. Bir kargoçy halkyň protestini ýykan ýumran etdi. Sadyk kargo bilen Murat Razzaň internetdäki dartkynlygy nämäniň alamaty? Näme üçin Murat jogap berip bilen ok? Eger hakykatyň tarapyny tutýan bolsalar, hakykaty aýdýan bolsalar, nämeden gorkýar? Birinin elinde oyuncak olan iki tarapın davasından başka zat deyip bilecek değer mene buna. İksanı raýat zorluk ulanılıp konsulluğun jaýyna girzilip yenjildi. Bu nämäniň alamaty? Kaşıkçı cenaýaty Türkmen konsullugunda işlenýär diýilip, iki vatandaşın şol rejimin itlerinin elinden halas edilmedik ýagdaýynda näme boljakdy? Öldürülüp, cesetlerinem tapmaz ýal edip ýok etseler, näme diýjekdiňiz? En atalaryna, ýakynlaryna näme jogap berjekdiňiz? Beýle ýagdaý ýüze çyksa, hiç biriňizin jogapkärçiligi üstüňize almajagyňyzy özüňiz telim gezek subut etmediňizmi, ha? Nadanlar. Gahrman diýip halka gaz berip çiýşirip, näçe gezek od atdyňyz? Yzyndanam çekildiňiz. Soňra azasyk durup adam hukuklaryny goraýjylara hüjüm etdiňiz. Şolary çıkaran şol goramalar dälmi? Haçana çelli sizin pohuňuzy biri temizlemeli. Ýadamadyňyzmy? Şol iki vatandaşı da Azat Haýitbaýew bilen adwokaty çıkarıpdyr. Görüp otursak. Beýlek galanlaram şonuň ýaly. Siz nirde, ha? Aýdyň, nirede? Siz şatlyň diýen haramzada watan dönükleri adyny dolulugyny hak etdiňiz, ha?
Adamları provokasiya itekleýäňiz urra bilen gaz berip. Soňam ýitýäňiz. Eger şowly geçäýse ul awray gazanjak bolýaňyz. Kim size halky beýle oynamaga ýtýarlyk berdi? Adwokatyň pulunu bermän gaçypsyňyz hemmäňiz. Bu näme? Hana siz birleşen oppozisiýadyňyz ha? Siziň baryňyz aşağın çyzyp aýdýan baryňyz rejimiň oýnatgylary. Öz haram nefsiňiz üçin halky oynaýaňyz. Men bu gahryman boljak bolýan ýaşlara da näme diýjegimi bilemok. Adam ömrü gıyska. Allah Taala'nın size beren canını her bir bolgusuz, akla sığmajak derejede hopa saljak işler üçin pida etmek gerek däldir ha. Gahryman bolmak gerekmi umuman? Kaçına çelli celladyna aşık pidanyň rolunu oynajaksınız. Kaçına çelli odun olacaksınız. Odun. Absurdun, manipülasyanın oyuncağı bolmaň ildeşleri. Yaşlar. Indi provokatorlar yine size geçeyin. Siz absurdun kulminasiya noktadyna çykdyňyz. Yılanyň kuyruğunu gowy bastyňyz. Arzuňyza ýetdiňizmi? Alayın ala meydany boş kaldı deyip girdiňiz orta. Öňüňizde goýulan plany dolu berja etdiňiz, tüýleme. Halky, taýýarlyksız adamlary ýangyna iteklep, öňden rejimden gorkup oturan halkyň gözüniň oduny aldyňyz. Indi yurtdaşynda işleýän raýatlar bilen rejimiň yeňilliklerinden peýdalanýan we oňa gulluk edýän watandaşlaryň arasynda özara söweş başlady. Muňa indi näme diýip at berjeksiniz? Ha, berdiňiz äbireýem. Watan dönügi, halkyň düşmany. Indi şol rejimiň güç ulanmadan halkyň aktivligini yine şol halk bilen basyp ýatyryp yok etjegine sizin ol lider akylyňyz ýetmez elbetde. Sebäbi bular size ownup gelýär. Size aynany kim alsa alsın, yeter ki toy bolsun. Ol ýerde näçe adam basyljak, satyljak, ya yanıp gitjek perwaýyňyza däl. Grajdanlyk urşy gutly bolsun. Ähäneke. Yine başa döneyin. Döwlet Baýhan bilen edilen gürrüňdeşlikler, gepleşikler, hak bileleşigi, Türkmenim kanaly size garşy oppozisiýanyň hereketine päskel berýär diýip
Giden yerinizde halkara kuramalara şikayet ediyersiniz. Hak ideologiyasını esaslandırıcıların bir hükmünde men, Karaca olan Türkmen, sizden käbir zatlary gönü sorajagynda. Bir aydan gowrak wagt bäri men şu ulu provokasiýanyň amala aşmajagyny bilip sesimi çıkarmadım. Döwlet Baýhanam şeýle. Biz baştan şeýle hereketleriň kanundan çıkıp gurnalmagynyň garşydaşy. Hawa, indi gow edip orta sıçdyňyz, bağışlarsınız. Soňam, hak bileleşigine bu şowsuzluğuňyzy atyp oturmaňyz näme, ha? Adamlaryň manipulasiýalary ýermän, hakykatlara gözüni açyp, halaly haramdan aýyryp, sizin gurnayan, absurd komediýalaryňyza gatmaşmaýanlygynyň sebäbini özüňizden gözlejek bolgany, belki jogabyny taparsınız. Başka sözüm yok. Allah can päliňize göre bermegin dowam etsin. Utulan görüşten doymaz. Samsıklığa onun alı hezretleri Cenab absurda gulluk etmege dowam. Selamun aleyküm vatandaşlar. Selamun aleyküm Muhammed ağa. Salam Ruşen, hoş gördük. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Bugün efirimizde dünya siyaseti sinçisi ve opozisyoner Muhammed Düyeci. Muhammed ağa çok sağ olun geliniz için yani yakında bir ulu siyasi vaka bolup geçti. Yani İstanbul'da bizim aktivistler protest geçirdiler. Şol protest geçirenler ilkince minnettarlık bildirecek olan kim hem katnaşanlara ulu minnettarlık organizasyonlara adam diye bundan sonra minnettarlık bildiren Allah'tan kaçsın. Muhammed ağa size de neme şol siyasi stabilitelere vaka gurunu beriyans çok sağ olun. Allah Madağa var, Muradağa var, Akbel Saparağa çok sağ olun. Şol näme miting geçen, protest geçen nähili baka berýäňiz? Kahargada ve oturmalar. Ben şu hareketimizi devam ettim. Mitingleri kahargadaplı, önemli dine kanun esasını hareketimiz etmek. Biz şunu etsek, ola bizim karşımızda olan cinayet, olan prestupnikliğini öğrenirse bu değil. Bu açı bize gerek.